Salam ýaşlar, efirde täze tokyň ýepleşip. Pragadaky studiýada siziň bilen men Sahra. Şunkü gepleşigimizde Türkmenistanyň käbir ýaşlaryň resmi nama almakda ýüzeye bolýan bökdünçlikler barada daşary ýurtda goýan türkmen ýaşlary bilen söhbetleşip olarys. Doğrusu bir peçat diye o diye bu diye geç kaldı diye günümüz erteledi diye saatimizi karıştırın diye. Bu barada söhbetleşigimizde geçmeden öň İspaniýaly aýdymçy Enrique Iglesias'yň ýerine ýetirmegine kaýdym bilen täze tokyň gepleşigimizde başlaýar. Ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän Türkmenistanly ýaşlaryň käbirleri okuwa girjek bolanda daşary ýurdun ýokary hujaýlar tarapyndan talap edilýän resmi namany Türkmenistanyň degişli mekdepde ýa-da ýokary hujaýyna okany hakynaky dil hatyny almakda dürli kynçylyklaryň bardygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň käbir ýokary hujaýlary bu ýurda hatytsy bilen edilen ýüzlenmelere jogap bermekden saklanýar. Şunlukda degişli dokument almak üçin kä halatlarda Türkmenistanly ýaşlaryň Türkmenistana gitmäge mejbur bolýandyklary aýdylýar. Şunkü ýepleşigimizde Türkmenistanyly ýaşlaryň resmi nama almakdaky tejribeler barada söhbetleşip olmak üçin studiýamyzda deňduşlarymyz Azady we Murady mehman edýäs. Ýaşlar gepleşigimizde hoş geldiňiz. Hoş gördük. Ne deňduşlar ilk bilen şunu sorasym gelýär. Siz hem daşary ýurtlarda ýaşaýan Türkmenistanly ýaşlar hökmünde Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň resmi nama almasy inançdyňyzmy? Şahsan mene dogry maýsam, ýokary hujaý bilen baglanşykly resmi namalar bilen hiç problemam bolmady. Azat, meselem, häzirki wagtda daşary ýurtlaryň birini okuyan, eger şu ýurtda bilim alan bolsaň ýa-da o ýokary okumy häzirki wagtda daşary ýurtda dowam etdirýän bolsaň, şo ýokary hujaýyň üçin haýsy-da bolsa resmi nama ýygnamaly bolmaly, ýygnamaly bolan bolsaň, nähil tejribeleri başdan geçirdiň şonu? Ýokary hujaý üçin Sahra ýalňyş bolsam Türkmenistanyň diňe memerekdi. Mektep okuwak istadim. Bulan kaden gelen okdy, şoň üçin bir pas kurs okudum. Başga Türkmenistanyň baglanşyk içinde dokument geregem bolmady. Atstadam okuw taranaty berme berdiler. Şoň üçin şu ýagdaýdan içinde türk görmedim. Sağ ol Azat. Murat, sen bu ýurda şeýle tejribeni başdan geçirdiňmi? Türkmenistan'da näme bilenimiz ýaly ýokary hujaýyna başurdyň zaman her zaman dokumentden problem ýok, önemli bolýar. Dokumentsiz bolan daşary ýurtlara çykdyň zaman mesela o derece dokument soran duranoklar känwer. Esasen Türkmenistan'da bolan soň her çetnamelerimiz zaten ben Türkmenistan'da orta mekdep okuwam soň hiç problem ýaşamadym dogrusu. Her çetnamelerimi ählisini gowaldym. Birazcık dokument dogruny düşen wagtyň ýöne biraz uzaýar, şo ýere kyn bolýar diýmesem, sen günaşmy bolýar, o ýere gidin, bu ýere gidin, şöyle biraz uğraşmaly bolýar. Öz ýaşan zadım bolsa men dokument dogruny kän garaşdym, men daşary ýurtdan çykmak üçin o boldy, bu boldy. Birazcık wagtyny alýarlar, ondan diýip birazcık wagtyny alany soňra käbir daşary ýurtda çykyp soňra gözlem görýär, işte daşary ýurtda käbir dokumentam düşkün bolup duranaklar. Murat, ýokary hujaý üçin resmi nama almagy sinanşmadym diýdiň. Ýurduň içinde wagtym daşary ýurda çykmak üçin resmi nama ýygnamakda käbir bökdünçlikler bilen ýüzeye boldum diýdiň. Şu nähili bökdünçlikler, şo barada jekme-jekrak maglumat beräýsiň? Doğrusu bir peçat diye o diye bu diye geç kaldı diye günümüz erteledi diye saatimizi karıştırın diye. Vaktin sanı için en önemli zat bilýän bolsaňyz. Mesela ömründen giden soň garaşmaklyk en ýaman zatdyr bu dünýäde. Näme sebäp görkezýärler Murat? Meselem garaşyň diýerler, şo garaşmaňyz üçin degirli bir sebäp görkezýärlermi? Diýerler bugün bolmaýa erti gelip bilýäňiz diýene näme? Her türlü bahanalar çykýar aradan. Özüm ýaşan soň bir dokument bir peçat üçin uğratýarlar. Mesela sen diýe gitdi, bäre gitdiň diýe bärden şu peçat gerek bize diýe. Ýol gatnadyp bara uzaklyk ýerlere uğradyp wagtyň çägin alýarlar onun üçin diýen. Sağ ol Murat, öz tejribeni biziň bilen paýlaşan üçin. Azat, sen şeýle tejribeni başdan geçirdiňmi? Meselem ýurduň içinde haýsy-da bolsa bir edara ýüzlenen wagtyň resmi nama almakda nähil tejribeler başdan geçirdiň?
Tekrar dostum 10 ýyly ýakyn döwre gowatly gaýdan Türkmenistandan şoň üçin öňür belli bir ýagdaýlar bolan bolsa ýadymdan çykyp gidip birnäçe. Ýani soňky ýerde Türkmenistana baranda ýani pasportym çarşdym. Şo taýda o biradyrlar okuwmy gutardyp hadi peswatlyk oturma başlar tapşyrjak kolumda wat diňe student bolsaň dedi. Sen de şeýletden geldim şoň üçin ýadym studentler dipat getirdi. Ben diplomum teden studentlerle görkezmeýän diýdim. Soň gitmeýän kamatdan spravka getirdi. Diýen kamada barıp şeýle daşynym. Täze pasport aljak bolýan. Daşy ýurda gitjek bolamok diýdim elbetde. Ýani şoň üçin sizden bir spravka berip, şunça ýyl maňa atroçka berdiňiz diýdi. Diýen bolan onuram diploma berip bilen yok ýa, sen atroçkaň wagty uturdy. Sen wagtyny garaş kullanýat, ondan soň beresiz diýdiler. Diploma ýetirdiň soňuna türkmençe çözmän boldy. Gerek adamlaryň kynnasyna paýlap berdik we gerek haýyrlara mallyk. Paýlap berdik diýeninde zat nämäni gözüňde tutýan? Şonu paýlaşan bareken şondan berdi ýa. Bide daýdaýtaň azat şu dadyň nämedigini. Pul verdik şahsa. Gelmekşi bilýär o dady gizli oturuluk näme ýok, sepin bilýär. Onuň kamadyň öz wagty bar eken, pasportyň öz wagty bar eken. Öz wagty Suara pul berýär diýene gaç gowy diýenmesin. Ýakynda men dogonum bar diýanymda, şurada 6-7 ýyl işledi ýanymda. Türkmenistan öwretdim bunu bilýärmi? Berdi ýukaly gitdi birazlyk özüniň eşigi zat diýip, biraz agyr gelaýdy da klasy. Berdi $200 berip geçenden soň Türkmenistan barıp maňa diýär kisämizine $100 gastyraýyp agram ýük getiripsiň bolmasa geçirmek bolany gadagan diýärmiş. Näme alakasy bar? Berden pul төлenen zadyň aňyrda pul almasy hiç akyllara sygdyk fatala. şeýle ýagdaýlaryň bolmagynyň Ondan bir gyzyklyrak ýagda ýeşdim Türkmen hawa ýollaryny işleýänler. Ýeşilip gördüm. Şoför Fanta berýär, Sprite berýär. Şoň gyzyklansam özleri Coca-Cola'ny çykaryp şäherde satýan ekenler. We şondan pul edýän ekenler. Bu ýetki şukulan ýok otayda, olim şoň ýaly bir onu şo adam nemesden alýar. Sen pikirinçe muň nähil sebäpleri bolup biler? Çünkü men vermesem erti birün ýanynda vermese hiç bir zaman problem ýaşamajak. Ýöne sen bermedik şekilde sana hiç kim kömekçi bolana goýardy. Başka pul berelen kömekçi bolar seni ýa-da alyp hiç kalmamazdy üçin özüň dogry ýoluna näse vermek zorunda gibi bir şey kalýan. Sağ ol. Murat öz pikirleň üçin azat senim diňläýeli. Şaka edil men ýagdaýymda elbetde men pul bermän bilerdim we elbetde olara men diňlemez we ýyzyk berdiler. Maňa öýren gysgaly ýagdaýda gelmelim we şoň üçin belan kiçi barka ulşundan gaýdaýmydım. Şoň üçin berdim. Onu adat biz şikayetim etmeli derler, para soraýarlar ýa-da para bersek çözýärler, bolmasa da işimiz çözen oklar diýip şikayetim etmeli dämi kakdy. Şikayetde bolýan zat, aýtjaz bolmaýan zat bolsa eken o ýerde. Bolýan zat göze görünüp, insanlar görüp durum, görmedim diýip bolmaz ony. Çıktyň zaman gözüň açyla görürsen adalytyň nämedigini. Murat, azat ikiňden näme sorasym elýär? Şu ýagdaý nädip ýetgedip bolar? Ýetgemeňi isleýän milki bilen, ýetgemeňi isleýän bolsa nädip ýetgedip bolar? O prezident, prezident, hormatly prezident ýola goýmadykdan sonra insanlar goýup bilen ony. Azat başçysyna Şaka edil ýani resmi namanyň berine barada gurrunetden bolsak, bürokratik aparaty ýa aýryp görmeli şu zatlar hiç kime içeride gerek ýok. Pasportda sen Türkmenistanyň grawdandygyny görkezýän bir delilnamaň bar bolsa, saňa hukman olar beräýmeli. Sen waýnkamatdan şu spravkany getirmesem bermeli. Şu derejäge getirmeli we ýeňilleşdirmeli işleri. İçeriden hiç spravka gerek ýok. Ýani men Türkmenistanyň raýatynyň hakym. Azat Murat, iň soňky soru, meselem Moskwadan şatly atly bir okujymyz biziň Azat habar.com web tahypamyzda men başga idaralar bilemok, ýöne Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasyna edilýän hyzmatlaryň ýyl-ýyldan hili pesagatçar. Birden 10.000-den 5 ýyl öň türkmen grajdanynyň orsiýetde pasportyny ýitirse anketalary doldurup tapşyran soň 1 aý garaşmalydy. Häzirki wagtda 4 aý garaşmaly. Öyle diýip şeýle Moskwadaky türkmen ilçihanasynyň hyzmatlary barada näraziligini bildiripdir. Siz öz ýaşaýan ýurduňyzdaky türkmen ilçihanasynyň berýän hyzmatyndan kanagatlanýaňyzmy? Bu barada näme aýdyp bilersiňiz? Tekrar men başladym ýaşaýan döwletimde türkmen ilçihanasy ýok. Murat başçysyna sen garaşlaryň alaýyn. Ben sana diýän iň barkysy bir pasport üçin wara men 2 aý garaşdym, başga näme diýin sana. Murat, azat gepleşigimizde atnaşyp beren gürüňligiňiz üçin köp sag bolun. Sag olun tekrar. Senem sag olun.
Deňduşlarymyz Azadyň we Muradyň beren görüňlerini dinlediňiz. Ýaşlar gepleşigimize atnaşan mihmanlarymyzyň pikir araýşlary bilen ýalaşmaýan bolsaňyz ýa-da olaryň sözlerine goşmak isleýän goşmaçy maglumatlaryňyz ýa-da bellikleriniz bar bolsa, baş üstüne biziň bilen habarlaşyň. Biziň medeniýet e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimde. Hatda şeýlede biziň bilen Facebook we Twitter sosial ulgamlary arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Bu ulgamlarda bizi gözlegi bölümine täze topum ýazyp tap bilersiňiz. Şunuň bilen şeýpdeki täze topum gepleşigimiziň hem soňuna ýetdik. Öňümüzdäki hepdäniň şenbe güni ýaşlar gepleşigine duşýançak hoş.